Salam gaderly watandaşlar. Ýene siziň bilen debete lider Murat Gurbanov. Men şu gepleşigimde siziň bilen Lewapda bolup geçen tragediýa, katastrofa boýunça gurulmy edilýär. Birinji bilen şoň detallaryna seredeli. Dün 19 martda saat 17:30 töwerekleri yer tupan nimede Lewapda. Şu yer tupan gaty uly katastrofa getirdi. Jalan kıyışaları, yukarı yapılan kıyışaları uçup gitti. 50-100 metre töwerekleri. Köyüne kurulan jaylar, täze elbet hili kurulan jaylaryň kıyışaları uçup gitti. Yeni de Lewapa şu katastrofa devdi. Owularyny, şäherlerini Türkmenwada. Yitki ölün adamlar bar. Ine şonu hasaplap oturlar. Men dün Türkmenistan bilen sagat giýje Türkmen wagty bilen 4'de çeldi gepleşikde boldum. Şo ýerde uly betbagçylyklar we balnisalar dogly adamlardan siz egerde garnaşyňyz bolsa Türkmenistana şolar bilen habarlaşyň. Janlar sagmy ýa nähil ýagdaýlar, näme kömek edilýär. Biz öz halk bolup, özümiz halk bolup, öz-özümize kömek etmesek hökümetden hiç derek ýok. Inni şu tragediyada şun suratlar, videolar alıp biz häzir Türkmen halky debete kanalyna biz şu tragediyada bellek geçmeli. Hökümet ýolbaşyny, ýani Berdimuhamedowyň ýolbaşy aslynda nähili hereket etdi? Birinji skor pomoş, ýani tiz kömek bilen polisiýa pajarniklar geldi. Ýöne ştab gurnamalan soň hiç hili yankı ýolbaşylyk edilmän soň şular näme etjeni bilen ok hatyçna organizowany adamlar kömek edilmediler. Ol bolsa her bir adamyň ömrüniň ykbaly durulýar. Jan sağlygyna ul şekaýat ýetirilýär. Şonuň üçin şu ýalda bolany birinji bilen ştab gurulýar. Ştabyň içine hekim ýa-da Aşgabatyň MÇS gullugynyň ýolbaşçysy, ýani ýolbaşçylyk edýärdi. Operativna, yani reaksiya bildirip daşdöwründäki gullukları, polis gullugy, tiz kömek gullugyny, pajarnik gullugy, MÇS gulluklaryny hemmesini dolandyryp gaty efektiwni işlemeli. Ine muňa professional ýagdaýda şu problema ýapyşdy diýsem bolýar. Şu ýaly eden ýagdaýda. Näme boldy? Polis geldi, tiz kömek geldi, yani pajarnikler geldi. Kim näme etjeni bilen ok. Hekimler gaçyp gitdi. Ahalyň Göktepe hekimlere gaçyp gitdi. Yani soğutka bermäni gorkýarlar. Maçkalar Türkmenistan Aşgabatda. Yani bularning hiç bir problemasy ýok. Öňü gorap, köçede çykan ok, öňe de gelen ok, halkdan okýarlar. Ine hiç hili düýpli yani reaksiya bildirilmedi. Bu näme boldy? Hökümetiň Türkmenistanyň ýokdugy alamady. Bu hökümetiň Türkmenistanda bar ýöne onun güýjüniň, onun hakyky halka edýän kömeginiň ýokdugyny görkezdi. Şonuň üçin Türkmenistanyň ýolbaşçy Berdimuhamedow bu näme diýär? Bu yalan watan habarlaryna informasiýa bermeliler diýär. İkinji, interneti öçürün, togy öçürün, hemme zat öçürün, gaz zat öçürün diýip öçürýär muny, ýani 4'de çeli togum ýok, internetim ýok, hiç nadam ýok. Akşam 6:00 ýarına başlananda 3'e çeli habaram ýok. Ine bu edýän zady gizlemeli, bütün dünýäden, bütün başga welaýatlardan şunu gizlemeli. Sebäbi bu 2 ýyllyk gizliň hereketleri Türkmenistan halkyny dine ergetip getirýär. Inni biz seredip geçeli şu zatlary. Hökümet tragediýa boldy. Hökümet öz reaksiýasyny bildirmedi. Bar bildiren zady yerli, ýani polis işgärler, tiz kömek işgär pajarniklar öz-özünden bilip çykdylar. Ne oňy öňüne hekim bar, ne oňuňa başga MÇS guluklary bar. MÇS guluklarynyň komanda da berilmedi. Ola ýa aýdym düzüp otyr, ýa dözüjlik işini edip ýatyr. Berdimuhamedow halk bolsa ölüp ýatyr katastrofada. Ine şu ýalda bulup geçdi. Şonuň üçin Türkmenistan
hiç hili katastrofa operativna reaksiya bildirip bilen o. Güýçleri ýok. Onun güýçleri ýok diýsen ýalňyş, güýçleri bar, ýöne operativny upravlenie ýok. O diýmek Türkmenistan hökümetine ýolbaşçylyk ýok. Türkmenistan hökümetiniň ýolbaşçylygy diňe bir adam üçin edilýär. Ine şoň howply bolanda, şoň agyr bolanda hemmesi bök etmeli. Ine şoň howply agyr bolmasa halka ýagy gelende reaksiýa ýok. Hudaý saklasyn, daşynan ýagy gelip uruşturaýsa daly biz näme etmeli? Biz halk özüni goraýmasa, buna ýani verha glowna komandaçy diýip öňe çykmaly. Ya şu geraýyn urup ya da aýdym dörejiligini edip, ýani halkyň ýagdaýyny habaram almaz, öňe de çykmaz, gorkup informasiýany gidilen uruş öz-özünden ýatar diýip, ýani katastrofa öz-özünden ýatar diýip şoraýan pikir edýär. Ine şonuň üçin Berdimuhammedow gaty çat ýagdaýda siz ştab gurmaly. O ştabyň ýolbaşçylygyna ýa mejli MÇS ýa da vilayet hekimini goýmaly. Vilayet hekimi gowşak bolsa MÇS gowşak bolsa Türkmenistanyna bir vitse-premier uratmaly. Gaty operativna. Şol vitse-premier ýolbaşçylyk etmeli. Birinji adamlar halat etmeli. Kimge betbakçylykda bolsa, agyr ýagdaýda bolsa medisinsk kömegini etmeli. Ýani dermanlaryny, operasiýalaryny ýetmese Aşgabatyň hemme künjegininden, Türkmenistanyň hemme künjegininden spesialistler getirmeli gaty çat ýagdaýda. İkinji, adamlar halat et bolansoň восстановительный работа, ýani düzediş işleri Türkmenistanyň hemme ýerinden guruluklar çekip gaty çat ýagdaýda adamlaryň jaýlaryny gurup bermeli we ýaşaýyş ýerlerini ketkitlep bermeli. Eger kim jaýlar ýumurlan bolsa, palatkalar goýup daha edip ya mekteplerin sport zallarına salıp şöyle yürüyte operativna şolara yatar yerler kurulmalı ve de şoranın imitlerini bu şekilde üpçün etmeli. Onun daşından onun jaýlaryna polisiýany goýup kontrol etmeli, maral ýorsa bolmaly ýaly. Şoly hökümetin birinji bu şol. Eger-de siz hökümet ýolbaşçy bolýan bolsaňyz şonu etmelidir. Şonu edilmeseňiz siz atstavka gitmeli. Berdimuhammedow siz ýolbaşçylyk edip bilen zok. Siz çärilerde lentiçka kesip aýdym saat çalıp tigir sürüp at minip başga başarýan işiniz ýok. Siz boşadym şonu. Men näçip beýle diýen. Ine halk misal getirelim. Bir öljek bolýa operasiýon stolunyň üstüne barýar. Şunu gaty çat ýagdaýda reaksiýa bildirip, gaty çat ýagdaýda operasiýa etmeli. Onuň bir adam edilýär Berdimuhammedow. Bulum häzir gelýänni gidýär. Banisiýadan çykyp eşiklerini çalyşyp, baryp gitara alyp aýdym aýdýar, tans edýär, ýani at çapýar, velosiped sürýär, kabinetine oturup kitaplara ýani näme goýýar, awtograsyny goýýar, bir samsyk hereketler edýär umman. Ol adama operasiýon stolunda ölüp ýatyr. Sizin entep ýeketek doktor bolansoň entep gelip ýörsiňiz. Ine ol adamy prigorit etdiňiz bolýar. Başaran ýokmy? Başga bir sany hirurg goýmaly, şol operasiýa edip şol adamy dik etmeli. Başga bir ýolbaşçy gelmeli, kim bolsa şo bolsun, bir ukyprak bolsun. Bizim halkymyzy ýani spasat etmeli. Sroçno. Başga ýok. Indi başga da aýtjak bolýan, gelecekde şu zatlar bolmaly ýaly. Bizim media guluklarymyz bolmaly. Media guluklarymyz stansiýalar bolmaly. Ýani tetkikleýän. Onuň daşyndan ekologik Türkmenistanda ekologik topar bolmaly, komissiýa. Şu ekologik komissiýa her vilayatyň ekologiýa problemasyny öwrenmeli. Sebäbi bizde ol ekologiýa problemasy şu ýaly betbaşçylyk üstümize gelse açylýar. Ol şunem. Men Maryn Kynaýyp geçdim. Daşuwda da var, Balkanda da var, Ahanda da var. Hem ýerde var. Biz gözümüzi yumamyz bilen ol aýlanyp. Biz onu çözmeli. Şonuň üçin siz komissiýa düretmeli. Ekologiýa ugruna komissiýa. Onuň üçin ekologiýa ugruna spesialistler içinde bolmasa daşyndan getirmeli. Daşyndan bir tane vitse-premier alyp barmaly. Şo komissiýanyň ýolbaşçy hökmünde. Sebäbi ol size daklad edip durar.
Nowat ýa-ni hemme zatlar düşündirip durur. Onuň üçin meýeteden ýa-ni gidrometeor slujbalardan, statistikadan, Adalet ministrlikden, prokuraturadan, polisden adamlar gelmeli. Ine şol toparlar, şol komissiya işlerine, o prokuratura bilen polisiýa şoluň iş ýa-ni şertlerini düretmeli. Häkimler girmeli onuň içine. Mysal üçin hemme häkimler girmeli. Täbäbi şoluň territoriýasyna, şoluň ýerlerine bolup geçen katastrofalar, gelecekde uly betbagçylyk we ölümlere ýetirýän katastrofalar. Şu bilen ýetirip dur. Rak keselleri, başga bir keseller dörýär şolardan. Ine şu ekologiýa problemalaryny çözmeli. Siz 14 ýylyň dowamynda dine jaýlar bolup pullaryny o hökümetiň ýa-ni döwletiň bizim halkymyzyň pullaryny ogurladyňyz. Siz başa da etmediniz. Dine öz guruluşyk biznesi we öz tohumyň ýa-ni baýlaşmagyna kömek etdiňiz. Siz öz tohumynyň garanty bolmaňyz. Siz öz tohumyň milli lideri bolmaňyz. Siz Türkmenistanyň milli lideri däl. Siz gadyrly däl, Türkmenistanyň milli lideri däl, haramzady. Şonuň üçin siz diňe şolary etkilediňiz. Inni halka seretmeseňiz, gaty şart ýagdaýda bizim halkymyz galyp, sizin bolmaly ýeriňizi keskitlep şöyle iltdiýär. Siz tutsagyda bolmaly. Berdimuhammedow. Gaty şart ýagdaýda. Häzir halk galar. Dewleti halky galdyrýar häzir. Açyk taýýarlyk galy şonu etdigini de halka galdyrýar. Biz sizi aýýar, biz sizi tutsagyp, biz sizi jenaýda çağıryrys. Inni şu gelecekde problemler bolmady ýaly. Birinji meteorologlar işlemeli. Meteorologlardan soň ekologik ýürüýte komissiýalar işlemeli. Şu komissiýa her vilayet boýunça ýa-ni kiçik toparlaryny düredip her vilayaty öwrenmeli. Şoň problemalaryny ýyzanýar. Şu betbagçylykda Türkmenistanyň içinden katastrofalar çykýarmy? Ya daşynyň ýa-da Türkmenistanda güýçlenip gidýärmi? Şu zatlary öwrenmeli. Şonuň üçin aýdýan, tebigatyň arteriýalaryny, kanallar, derýalar, zeýkeşleri gurmaly, köprüleri gurmaly. Türkmenistanyň içindäki tebigy arteriýalar, logistika öýde işläp durmaly. O bir topar betbagçylyk öňünden ýa. O zatlar siz ünselen bolan düşünýän dälsiňiz. Şonuň üçin şuly eden ýagdaýymyzda biz gelecek ýylyň ýa gelecek bir öwtüň ýa gelecek bir katastrofaň, uraganyň öňüne alyp bilýär. Adamlara signal berip bilýär. Bir ýere ýygnanyň ýa-ni ýürüýte ştablar ýa-da komissiýa geçen soň ýa-ni şu betbagçylyk çözülenden soň ştabyň esasy işi operatywny reaksiýa bermek, ikinji işi tutulan soň oturup plan çekmek. Şu ýerler bolan ýagdaýyna Türkmen halky, MÇS guruluklary, häkimler kim näme etmeli ýürüýte instruksiýa ýazmaly. Şonu etmeli. Innikide haçanmy şu zatlar gidrometsendir aýdan wagtly şunu öňüne almak üçin her kim häkim birden hemmeleri ýa-ni çağırış berýär, işlerini taşlamaly. Hemmäňiz mysal üçin stadiona barmaly, ýapyk stadiona üçmeli. Bu stadionlar bolsa mektepleriň ýa-da aktiw zallaryna üçmeli. Adamlar goramaly, üstlerine kryşa, üstlerine başga bir zatlar ýa-ni urup öldürmeli ýaly. Ağaçlar, tiýim ağaçlar, toklar öldürmeli ýaly. Bu katastrofa. O katastrofaň öňüni alyş plany bolmaly. Ol hemme döwletlerde bar. Şu zatlary gelecekde problem bolmady ýaly. Ölüm ýitim az bolar ýaly. Gidrometcentr öňünden kesikliýär, razvedka ýaly. Edýär, ine ýelge bolýar, ýel galyp başlady, ýel bolup dur. Ine taýýar bolun diýip häkim aýdýar, häkimler etraplara, häkimlere şu zonany kesikläp ýapýarlar. Şäherleri ýapýarlar, swede ölçýärlerde adamlar bir ýere ýygnap, şu ýerde ýa-ni gazowy ýa-da elektrostansiýaly dizel işleyen elektrostansiýalar bolup, ýa-ni halka orýarlar. Ine şu zatlar edenizde siz hökümetiň ýolbaşçysy, siz hökümet dolandyryp berýän professional bolýan. Şu zatlar aýdyp geçip bolýan. Mundan başga bir diýjek bolýan zalym Türkmen halkyna ýüzlenýän bizim hökümetimiz ýykyldy. Berdimuhammedow haçanla
O semiz ýyllar bolýar-a. Newitin wagasy $200 geçgiden ýyllary. Pul dökülýär. O ýerde ogurlap ýetişen o, şonda da halka pul ýetýär. Ýetýän ýyllary dolandyryp bilýär. Başga ýyllary kynçylykly, azap çekip, giýje gündüz özü işläp, ýa-ni hökümeti işledip Türkmenistany galdyrmak ýyllaryny bul ýolbaşyk etdirmeýär. Bul dine betbagçylyk getirýär. Ýa-ni balnitsa mysaly görkezim teze edir şoň etdiýär. Şoň üçin Türkmen halky bir gaty şart ýagdaýda şu kezaby şu kezapçylygy edýän adam biz aýyrmaly. Ine men aýtjak bolýanlarym şu katastrofa boýunça ýene-de bir aýtjaklarym inni bu näme diýär? Bu şu informasiýa içe ýaramady ýaly ýalan watan programasyna görkezme berýär. Polislary hemmeleri görkezme berýär. Hiç kim video etmeli, hiç ýaramady. Biz hem video aldyk, biz hem suratlar aldyk. Häzir goýas öz kanalymyzda paylaşın. İçinden hemme videolar çekip görkezlen dünýäde. Ine problemler bolýar, ine bizim ýolbaşçymyz genotsid edýär halkyna. Faşist ýaly öz halkyny edip durany biz görkezmeli. Şonuň üçin beýik Türkmen halkym biz galmaly. Biz bular ýalda bu ýal kezzapçylyk hökümet tarapyndan, ılaytada ýolbaşçyň tarapyndan çekmeliler. Biz indi şunu guturmaly. Biz birleşmeli, agzy bir bolmaly. Biz inni informasiýony süýüşde içinde ýermeli Türkmenistan. Şonuň üçin bizim videolarymyzy, opozisiýon herketleriň videolaryny, jemgyýetiň üstüni ulaglar ýaly paýlaşyň. Araňyzda gürleşiň. O nowatda durýaňyz, duşýaňyz, sadakalarda, toýlarda, ýaslarda gürleşip bir bilen aýdym. Ol bir kanun bozmak däl. Ol siziň watanyňyzyň taryhyny şunky günne bir-birine beýan etmek. Mundan hiç ýyly watan dönüklik ýokdur. Şunu etmeýän adam, dirleýän adam hakyky watan dönügi onuň adam Berdimuhammedow. Şonu ýatdan çykarmaly. Şonuň üçin beýik Türkmen halkym biz galmaly. Gaty wagtda ine 20 aprel şerli biz içinde miting gurnar, protestler gurýar. Açyk aýtlar aýtmak üçin taýýar bolun, biz aýdarys şoň datasyny içinde daşyna biz hemmeler Türkmen halky bolup galmalylar. Şu kezaby aýryp täze Türkmenistan, täze ösüş ýoluny girmeliler. Biz ösmeli, biz baýamaly. Biz alkyn maşgalamyz bilen adam hökmünde ýaşamaly. Biz türmede ýaşamaly. Biz bütün dünýäniň diktator ýolunyň çempionu bolup häzir Demokratik Koreýany olup geçdik. Bu zatlar biz durulmaly. Şonuň üçin beýik Türkmen halky diňe sag bolun.